Gepleyer Azatlyk Radiosu. Eferde salam dogan atly gepleşigimiz. Şuňky temamyz çağlara garşy zorluk we bu problema Türkmenistanda döwlet we jemgyýet tarapyndan çemeleşilşi. Çağany urmagyň oňa ýetirýän ruhy we fiziki täsiri, döredýän töwekkülçiligi we zorlugyň düýp sebäpleri eneleriň roly barady gurrun ederiz. Gepleşige men Gözel Hudaýberdiýew alyp barýaryn hemişeki mehmanymyz Saglyk programmasynyň we Progress fondunyň esaslandyrjysy Aýnawat Ýaýlymowa. Salam Aýnawat. Salam Gözel. Çağlara garşy zorluk bu problemanyň düýp sebäpleri we uzak möhletliň täsirleri baradaky gepleşige dowam etdirýäris. Türkmen maşgalalarynda çağany kakasy ýençýän bolsa ejeleri we eneleri goşulmanyny bilýär. Bu nämeden habar berýär? Şeýle ýagdaý patriarhata zulüme gullugy edýän suwasyz özleriniň hem guruksyz ejeleriň eneleriň bardygyndan habar berýär. Şeýle eneleriň ejeleriň özlerine hem travma bolma ihtimal. Mümkin olar zorlugyň terbi üçin möhümdir diýip ananýanlar ýa-da öz ýoldaşlaryndan gorkýanlar. Biz bular bilemok. Gynanykda şeýle eneleriň sütüm zorluk meniň nitlimde tutulsun, men şunu dowam etjek däl. Öz çağın terbiýetine zorluksuz çemeleşik diýmek üçin akyl çatanok, bilimi düşünjesi ýetenok. Bu zatlar öwrenilmeli, maşgalalara kömek berilmeli. Ýöne bir zady biz anyk bilýäris. Hökümet aýala we çağa zulümden gutulmak üçin hiç ýeri kömek hyzmatlary hödürlänok, berenok, berjek bolanok. Gaýtam kanuny işletmän türkmençilik bahanalap zorlugy kadalaşdyrýar. Ejelerin goşulan ýagdaýynda olaryň özleriniň hem urulýan halatlary bolýar. Emma bu ýagdaýda nähilede bolsa çağada ene tarapdan raýdaşlyk duýgusy dörep bilýär. Eje çağany goramadyk ýagdaýynda bu çağanyň psihikasyna nähili täsir ýetirýär. Täsir gaty ulu bolýar. Şeýle çağalar kömege mätäç. Kömek bolmasa olaryň durmuşlaryna zulüm dowam edýär. Adamlar bilen gatnaşyklary gurmak kyn bolýarlar. Şeýle travmany başdan geçirýän şagalar öz isleýlerini aýdyp bilmek, garşylyk, radyçylyk görkezmek ýaly ukyplardan mahrum bolýarlar. Olar üçin gorkuda ýaşamak kadalaşýar. Umuman zorlugyň urmagyň ene we çağa uzak möhletliň täsiri nähili? Bu nähili howplara ýol açyp bilýär? Esasada inatanyň we çağanyň arasynda önemli gatnaşyklar ýok bolýar. Çağ üçin agresiýa, zulüm, başga birini kemsitmek ýaly inlikler durmuşy meselelerini ýeketäk çözgüdüne bolýar. Barlyklara görä şeýle terbiýe alan çağlaryň öz enatalaryna, jigilerine, doganlaryna, dostlaryna we geljekde ýoldaşlaryna garşy zorluk etmek ihtimaly ýokary bolýar diýip bellenilýär. Durly ýurtlar barlyklaryna. Çağlara zorluk görkezmek tejribesi maşgalalaryň we jemgyýetiň ösüşine we medeni derejesine göre üýtgeýänligini görse bolýar. Elbetde çağlar Türkmenistanda da dünýäniň ähli ýurtlarynda da öz maşgalalarynda urulýar we dürli agresiýalara sezi bar bolýar. Türkmen jemgyýetindäki ýagdaýy siz nähili görýärsiňiz beýleki ýurtlar bilen deňeşdirilende? Kyn sorag. Men Türkmen jemgyýetindäki ýagdaýy agyr diýip hasaplaýan. Hökümetiň filosofiýasy zulüme sütüme esaslanýar. Döwletiň siýasaty adam üçin ol adamyň tebigatyna mahsus bolan erkinligi, şagalykda döreýän bilesegeljiligi, şatlygy, geljegi bolan arzulary dargadyjy siýasat. Şuat şagalar üçin, şuat Türkmenistan şagalar üçin diňe iki ýol bar Türkmenistana. Автократияň dayanjyna ýowuz propagandaň herişdesine ulmak, ýa-da migrant bolup ýurdun terk etmek. Men pikirimçe biz şagalarymyzyň Türkmenistanyň iň garanky taryhyna sen näme etdiň? Eje kaka, ene, ata, näme bilen meşgulanyň diýen soragyna jogap bermeli bolar. Biz bir zady düşünmeli. Şeýle sistema, автократия Türkmeniň maňlaýyna ýazylmadyk. Ähli zady tarih we geografiýa hissiplanok, ilatyň erki, isleýi, raýdaşlygy gaty kän zadyň ütkümini iterip berýär. Türkmenistandaky ýagdaýyň başga ýurtlardaky ýagdaýdan nähili tapawudy bar? Meselem Birleşen Ştatlarda çağalaryň ýagdaýy nähili? Ştaýda men bir zady belläsem ele gözel. Elbetde çağalara garşy zulüm ähli jemgyýetde bar. Olaryň 20 dürli bolýar. Türkmenistanlar bilen söhbetde şolanda sarkazm bilen abaşada korrupsiýa ýokmy, çağalara garşy zorluk ýokmy ýa-da aýallara garşy zorluk ýokmy? Elbetde bar. Ýöne uly tapawutlar siýasy sistemada meselelere çemeleşmekde. Ne pediatr, psikologlar, dürli jemgyýetçilik gurumlary iş alyp barýarlar. Aýda, ýylda täze bir näçe ýüzlerçe täze kitap çykýar.
şap ediliyor. Dürlü uğurlardan. Çağın sağlığına, akıl sağlığına, psikologiyasına değişli. Amerikanın pediatrlarının birleşmesi burada anık maslahatlar şap ediyor. Düşündürüş işlerini geçiriyor. Zorluğun ehli görünüşlerini yadgarıyor. Eğer şeyle zorluklu meyiller enatalarda bar bolsa hem olara ayıplaman, olara hizmet kömek beriliyor. Zorluk şağan aklı sağlığına tesir ediyor. Ulokan kampanyalar geçiriliyor. Kanunçuluk, medeniyet her ştatta dürlü oluyor. Yani umum aydanda zorluk cemiyette hada hasaplanmayar, kabul edilmeye. Aynavat şerde psihologun düşündürüşlerini getirsek yerlikli bolardy. Maşgala psihologiyasy uğrundan işleyen bilermenler bu arada näme diýär? Polşada ýaşayan psiholog Oksana Vlasova Azatlyk radiosynyň saglyk programmasy üçin beren düşündürüşlerinde çağılar babatynda agressiýa we zorluk görkezmegiň postsovet jemgyýetlerinde hasda görgünlüdigine önse çekdi. Глядя, как взаимодействуют выходцы из постсоветского пространства, если кто-то кричит на ребенка. Muny postsovet giňişliginde bolan adamlaryň biri bilen aratnaşyklaryna sin edilende görse bolýar. Takik bir misal getirsek, günwatar ýurtlarynda köpçülük ýerinde öz çağasyna gygyrýan ýa-da şarpyk çalýan birini görsem, ol köplenç öňkü Sowet ýurtlaryndan bolan adamlar bolup çykýar. Emma bu ýagdaý günwatar jemgyýetlerinde makullanmaýar we göze dürtülýär. Şeýlelikde ilkinji nobatda zorlugyň kada däldigini düşünmek zerur. Soňra zenan çağasyny gowurýan bolsa, onuň psihikasynyň bozulmagyny islemese, onuň sagdyn, bagtly, üstünlükli bolmagyny islese, ol zenan öz üstünde işlemeli, çağasy bilen gepleşmeli, onu goldamaly, çağasyna motivasiýa bermeli we oňa raýdaşlyk görkezmeli. Практиковать, то есть сочувствие, диалог с ребенком. Psikolog Oksana Vlasova postsovet giňişliginde şol sanda Türkmenistanda zorluk sosial taýdan gol dönýän ýagdaý diýip häsiýetlendirýär. We ol agressiýanyň jemgyýetlerde kadalaşdyrylmagynyň onuň saklanmagyna sebäp bolýandygyny aýdýar. Здесь мы можем говорить, что такое колесо получается. Bu ýagdaýy çarha meňzetmek mümkin. Barzat biri-birinden gelip çykýar. Diýdim zorluk we gözegçilik zuluma esaslanýan terbiýäni goldaýar. Adama basyş edilýär. Ol hem öz öýünde basyş edýär. Ýerarhiýa sistemasy döreýär we tutuş jemgyýet kiçijik ýerarhiýa sistemalaryndan düzülýär. Kabul edilen adat barada aýdylandy. Adamlar öňden bäri gelýän zatlary medeni kadasyna öwürýär. Вот здесь вот эта вот традиция «так делали наши предки», она, по сути дела, становится как бы оправданием. Meni urdular, men ulolup kemale geldim diýip, adamlar bizden öňküler hem şey dipdi diýip zorlugy aklaýar. Bu bolsa zorlugyň geljekde ýene-de dowam etdirilmegine ýol açýar. Sebäbi zorluk gören çağalaryň bu modeli soň öz çağalaryny hem ornaşdyrmagynyň ähtimalligi ören uly bolýar. Zorlugyň jemgyýetde sosial taýdan makullanmagy onuň dowam etmegine getirýär. Her kim şeýle bir ýagdaýa duş gelendir. Mektepde muallim çağanyň özüni gow alyp barmandygy barada enatasyna aýdýar. Enatasy hem onu öýde cezalandyrmagy wada berýär. Bu hem muallimi hem de enatany kanagatlandyrýar. Şeýlelikde bu ceza bermegi sosial taýdan makullanýan ýagdaýa öwürýär. Эта традиция, она становится социально одобряемой. Emma şu ýerde ýagdaýyň üýtgemegine täsir edip boljak pursat döreýär. Bu ýerde zenanyň roli ören uly bolýar. Akylly, hoşgulaw, giň gowrumly, öz çağalaryny hakykatdanam gowurýan zenanlaryň köpelmegi ýagdaýyň üýtgemegine getirip bilýär. Количество умных женщин, добрых, которые реально любят своих детей. Bu psikolog Oksana Vlasovanyň Azatlyk radiosy bilen paýlaşan pikirleri. Hormatly radio dinleyijiler, siz salam dogan atly gepleşigimizi dinleýärsiňiz. Ony Pragadaky studiýadan men Gözel Hudaýberdi alyp barýaryn mehmanymyz saglyk programmasynyň we Progress fondunyň esaslandyrjysy Aýnavat Ýaýlymowa. Yine Türkmenistanyň gaýdyp gelsek, çağalary maşgaladaky sütemden goruma üçin beýleki maşgala agzalary näme edip bilýär, näme etmeli? Türkmenistandaky häzirki şertlerde iş ýüzünde näme edip bolýar? Şuat gynansak da ähli zat maşgalan üstüne ýüklenip Türkmen jemgyýetinden hökümetden hiç zada garaşylany bolny. Bu bir gaty gynanyrjy ýagdaý. İnstitutlar işleni jemgyýet bolup institutdan işlemegini galanmaly. Şahsiýetlerin güdümünün
çekilip institutun işlerine analiz berip başlamaly. Maşgalada akıllı başlı adam bolmasa, onda adamlamy dua okutmany mollalara diýerler. Türkmenistanlaryň gaty az bölegi döwrewap maglumat gözleýär. Gözlemek üçin mümkinçilikler gaty şeýle bolýar. Elbetde ejir çekeninäni we çagany zulümçüden aýyrmaly. Maşgalada diňe iki şkalyga bar diýmek näme dogry, Türkmenistana aýyrmaly ýa-da zulümçü bilen ýaşamaly, çydap ýaşamaly. Bu bir gaty bir ýöntem şemelleşme, könülşün ösmedik jemgyýet bilen düşünjesi bolýar. Şäpli düşünjesi bolýar. Çağalar her bir jemgyýetiň iň ejid gatlygyny emele getirýär. Jemgyýet we döwlet çağalaryň kadaly ulalyp kemale gelmegi üçin näme etmeli? Nähili şertler derur? Ne edilmeli iş gatken döwlet çağalaryň hukuklary boýunça konvensiýasyny boyuna alan borçlaryny dolugyny berjaýyp başlamaly. 33 ýyl boldy maslahatlar BMG'ň berýän maslahatlary durmuşa geçirilen. Jemgyýetiň düşünjeli gatlary ähli zady gülkä görmekden, anamsızlykdan, tarsyzlykdan saplanyp öz jogapkärçiligini boyuna alyp jemgyýetiň agyr ýagdaýy barada konstruktiw pikir ýöretmeleri başlamaly. Türkmen hökümetiniň bu urdaky esasy kemçilikleri nämeden ibarat? Siz nämede görýärsiňiz? Ýa-ki birleşim ýaly ilk bilen Türkmen hökümeti çağalaryň hukuklary gorowly boýunça öz boyuna alan borçlaryny ýerine ýetirmeli. Şuat ýetiren okynantakda hökümetiň hereketleri halkara borçlamalaryna ters gelýär. Hökümetin ni öz iyiliği ne de daşary jemgyýetçiligiň diýýäni gyzyklanýar şuat gynansak da hökümet içki auditoriýasyna bizi BMG gollaýar diýip oturmak, hasabatlarda bolsa BMG'niň Türkmenistana 33 ýyl bolan haçan maslahatlarymyz durmuşa geçirip başlajak diýme uly utunç döwedýär halkara köpçüligiň öňünde. Esasy kemçilik hökümet ilatyň durmuşy bilen gyzyklanany. Ilat bir planetada, hökümet başga bir planetada çere urna barsyny geçirýär. Türkmenistanda maşgala zorlugy barada kanun ýok. Maşgaladaky zorluk baradaky düşünjäniň we oňa garşy hereketleriň praktiki şertleriň döremegi üçin şeýle kanunyň kabul edilmeginiň näme derejede zerurlygy, näme derejede ähmiýeti bar? Şeýle kanunyň ähmiýeti bar, ýöne kanun kabul etmek ýeterlik däl. Автократияда ирден туроңдо газетлerde karar çykýar kanun. Oňa ilat gatnaşdyrylan ok. Ilat bilen maslahat edýän ýok. Şeýle kanunyň ähmiýeti bolan ok. Bu bir üli kanun bolýar, kagaz ýüzünden adamlaryň yüreklerini kanun işlän ok. Olar kanuny bir aňyrda bir ýerde ýazylyp goýulan, ýatdan çykarylan dokument hökmüne kabul edýärler. Maslahatlaşyp, oýlanyşyply öwrenilen, kabul edilen kanunlaryň ähmiýeti uly bolýar. Sovet döwrüniň tejribesi dowam edýär. Bizde gynansakda proses möhüm dälen, автократияda esasy zat kanuny göz üçin çykarmak, BMG üçin çykarmak, OBS üçin çykarmak, halkara uramalar üçin çykarmak. Onu wasa şuat bir kiçi sowasyz topor ýalyar gynansakda biziň Türkmenistandan. Bar kanunlar okanda bir näçe çapraz mani çykarp bolýar. Kanunlar okanda da uly durmuşa geçirmek mehanizmi düşünjeli asla ýok. Menen ştada hökümeti ýüzlenmeli, hökümeti durla adamlar işleýär. Şu kanun kabul edilse gaty bir pozitiv ädim boljak ýol üçin. Ýöne platforma göz üçin edilmän ilat bilen jemgyýetçilik guramalary bilen biz bilen Progress fondu bilen biz ýaly başga guramalar bilen Türkmenistanyň daşyny içinde guramalar bilen söhbetleşip geçirip maslahatlaşyp geçirip şeýle kanun döredilmeli. İş ýüzündäki problemalary çözmäge ukyply dokument bolar ýaly şeýle derejede her tarapdan seredilip işlenip düzülmeli dokument bolmaly diýjek bolýaňyz şeýlemi? Hawa hemen şu ilkinji ýerdim bolup biler, hökümet üçin ilat bilen ara gatnaşyp üçin raýat jemgyýeti bilen ýa gynansak da şuat hökümet raýat jemgyýetini düşman ýaly görýär. Raýat jemgyýeti düşman näl, raýat jemgyýeti köp meselelerin çözüldüğünü teklif edip bilýär. Pidali çözümleri, konstruktiv, pozitiv çözümleri teklif edip bilýär. Üstesine kanunyň ýoklugy hökümetiň problema çynlyk hetir etmeýänligini görkezýär. Problemany ikrar eden ok hökümet. Hawa bu çağalara da değişir. Gatulu mesele biz şu halkara jemgyýetini şu wagt garaşýany 33 ýyl boldy. Derrew desine şeýle sözler ulanylýar maslahatlarda sen şu kanuny kabul et. Gaýra bolmaz ýagdaýda kabul etmeli maslahat berýär. Aýna wagt köp sag boluň beren görüňleriňiz üçin
Sağ olun gözel. Hormatly radio dinleyijiler, salam dogan atly gepleşigimiziň nowatdaky sanyny tamamlaýar sony men Gözel Hudaýberdi alyp bardym. Hemişeki mehmanymyz Saglyk programmasynyň we Progress fondunyň esaslandyrjysy Aýnabat Ýaýlymowa.